On bäşinji jelese ders Sahih Buharydan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Buhary rahmetullahi aleyh şahsiýeti ki garny dobumyň adamsy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine göçenden soňram Şondan hijri gameri başlaýar. Ýyly hesap edip başlapdyrlar. Birlenji ýyl, ikilenji ýyl hijretden diýip. Pygamber Mekgeden Medinä hijret etýär. Onça hijri şemsi, hijri gameri diýerler-ä. Şony şondan bärik din yslamda ýyllary hesaplap başlapdyrlar. Haçan Pygamberimiz ikilenji ýyl hijret edenden soňra. Palan gürrüň haçan boldy? On altynjy ýyl hijretden soňram. Palan zat haçan boldy? Palança ýüz ýyl hijretden soňram. Şon şo mebna bilen sanalypdyr. Osam şol hijri şemsi ikisi hijretden başlapdyr-da. Hijri şemsi bar, hijri gameri bar. Osam onda arada näme parh gelipdir? Şo hijri gameriden näçe? 1442-lenji ýyl şu wagt. Hijri şemsiden näçe? 1300 99-njy ýyl bilýäň, gijä galypdyr. Ol öwe geçipdir. Nämeden şeý bolupdyr? Şo her ýyl aýdan hesap edilende 10 gün, 10 gün näme etýär? Kemilik galýar-da. Oşa ençeme ýylyň içinde şo suratynda bar hem şol öwe çypdyr. Hazreti Ali radıyallahu anhudan Ýehudiler gelip bir wagtda sorapdyrlar. Ki Ashab-y Käfiň hakynda Kuranda gelýär, ki şolar näçe ýyl ýatdylar? Kuran näçe näçe ýyl ýatdy gelýär? 309 ýyl diýýär. 300 telate miýati we üstüne gelýär, ýani 9 üstüne gelýär. Elfaz Kuran dilime gelmän o. Otam şonda Ýehudiýe gelip iradalla diýýär. Hazreti Ali'den ki şu Kuranyň şu aýtýany Towratda 300 ýyl gelgili. Şu 9 Kurana edafa bolupdyr. Şu 9 nirden geldi diýipdirler da. Hazreti radıyallahu anh şonda diýipdir ki, ha şu 9 Şu ýanky gameriden hesaplananda 300 ýylyň içinde şu forum şu ara fasyl oklaýar diýýär, bilýäňmi? Şu wagt tamany neşeji şemsi günden hesap edende 1399-njy ýyl şo pygamberimiň hijretinden diýýär-de. Eýnen şo dogrusynda 1442-nji ýyl şu hijretden näme derekli gijä galypdyr? Şol günden hesap edildi derekli we aýdan hesap edildi derekli. Ahsan, jazakumullah. Onuň şu dogrusynda Ymam Buhary rahmetullahi aleýh-de hijri gameriden Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şol hijretinden bärik şu ikilenji garnyň içinde dünýä gelipdi bara hem din diýanata hytmat eden adamlaryň biri. We din diýanatda hytmaty Allah tebarek we taala bir adamdan kabul etse, şol adam Allah taala kabul bolsa, makbul bolsa, Allah taala şol adamyň ýazan zadyna, bozan zadyna, çeken zähmetine salan hüjresine, haýsy bir eden işine şoňa bereket berýär, uzak şoňa ummatyň içinde şony jary etýär. Ummatyň içinde şony hemişe ýördüp durýar Hudaý tebarek we taala. Şol bir alamaty makbulyýet şo. Kabullygynyň alamaty şol adamlaryň. Ymam Buhary rahmetullahi şol adamlardan. Şu Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ymam Şafii rahmetullahi aleýh, Ymam Malik rahmetullahi aleýh, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh Şul adamlar bir has bir lyýakatly, erzişli, Allah Tagalaň makbul adam bolanlygy derekli, Allah tebarek we näme etdi? Ummatyň içinde şeýle ýördük goýapdyr. Ymam Malik rahmetullahi aleyh wagtynda biri kitap ýazypdyr diýýär. Bir alym şo zamanda kitap ýazýar, Ymam Malik rahmetullahi aleyh kitabyna Muatta diýilýär. Muattaň iň sada manasy näme? Murada kabul wagy şo diýen kabul edilen kitap. Kän gözden geçipdir, kän dilden geçipdir, kän orta salypdyrlar aga şi Muatta kabul edilen kitap şi Allah Resulyň öz getiren manaň şerigatyna görä diýip. Ondan soň Ymam Malik rahmetullahi aleý kitap ýazyp berkä şu Muattasyny Ymam Malik rahmetullahi aleý habar berdiler diýe ki falany de kitap ýazyp ber. Seň kitabyň 5 barabar diýdiler diýe. Seň kitabyň 5 barabar diýdiler diýe. Ymam Malik rahmetullahi aleý bir Ýani Ibrahim bahyl adam däl, näme diýdi diýe, Hudaý üçin bolan zat galar diýdi. Hudaý üçin bolan zat galar diýipdir. Ohm Allama Leknewi rahmetullahi aleý, ýa Muatta Imam Muhammed rahmetullahi aleýiň haşiýasynda şu gürrüň getiripdir da şo, on şonda näme diýýär? Şo Imam Malik rahmetullahi aleýhiň bir hem garşysyna çykyp kitap ýazan adam Şoň kitabyndan diňe birçe hadys bar, şu kitaplaryň içinde galan ýere giren ýalyk diýýär. Ýok aslyn. Nirä gidipdir Allah bilýär ýani. Şol ýani näme alamaty makbuliýet şula. Imam Buhary rahmetullahi aleyh şu öz kitabynyň hakynda. şeýle bir hassasiýet görkezipdir şi hadyslaryň hakynda ki her hadysy ýazjak bolanda biz indi bir gijäň içinde palança hadys okaýas şondan bilýäň. Emma Ymam Malik rahmetullahi aleýh her hadys ýazjak bolanda iki rekat nefil namaz okyp, istihara edip ýa Rabbi Allah, şu seň pygamberiň aýdanmy ýa aýdan nämi? Ha? Ýok. Ymam ben Ymam Malik diýdimmi? Ymam Buhary rahmetullahi aleýh her hadys ýazjak bolanda Ýene iki rekat nefil namaz okyp, istihara okyp, Ýa Rabbi Alla, şu seň Allah Resulullanyň aýdan kefimi ýa kefi dämi? Şul wagyň şoň aýdan kefi bolsa ýa-da meň ýüregim açdy, ýogsam şo men ýazjakka diýip şo bir doga edip gaýdypdyr diýýär. Çünki näme diýip şeýtdirler bilýäňmi? Sahabalaryň wagtynda sahaba. Bärde sahabalardan bärde Nagadar bilanysbet munafyk adamla ýalandan hadys bejeripdirle. Ýalandan hadys bejeripdirle da. Otam şu ýalandan hadyslary, ýa hadys diýerler hem pygamber aýtdy diýip aýtýaň-da. Ýalan hadys diýerler pygamber aýtdy. Men şu wagt mana falan zat hadysda bar diýsem, şo men falan zat pygamberimiň aýdan kebi diýip aýtdygym bolýar. Otam şo zamanda kän ýalandan hadys bejeripdirle. Şu sahabalaryň wagtynyň yz ýanynda. Şolaryň arasynda barmyşdyk ýöne o wagt beter az, bärde beter köpeltipdirler şony. Onsoň şo derekli ulamaý ähli sünnet şi hadyslary bir senet gurupdyrlar. Ha, kimden gördüň, kimden aýtdyň diýen bir kep arada goýupdyrlar. Oňa senedi hadys diýerler. Hadysyň senedi şo. Şu hadysda senet bolmasa, Şony näme edilmeýärler? Kabul etmeýärler ýagny. Ymam Buhary rahmetullahi aleýhe bu kitabynda has bir tertip goýupdyr. Ne yaparym? Hamana şu wagt hamana şu gijeki dersimizde eger bu barahym hamana sened okyma bolsak barahym şu suratynda haddesena Kubeýsetu. Ondan sonra haddesena Kubeýsetu ibn Ukbete. Kale haddesena Sufyan al-Amaşi. An Abdullah ibn Murra, an Mesruhun, an Abdullah ibn Amr. Ymam Buhary rahmetullahi aleýh sened hadisinde bir düzgün düzüpdir. Şul adamlar bir-birini gören bolsa ýazýar, ýogsam ýazanak. Ýagny şu suratynda Abdullah ibn Amry Mesruk görüpdir, Mesruky falany görüpdir, ony falany görüpdir. Şeýle arka-arka şuny pygamberimiz eltýär. Şeýle bir gaýym şuny gaýymlap ýatyr. Başga kim muhaddisler o jürede? Başdaky muhaddisler an folan, an folan diýýär. Falany falanydan, falany falanydan şeýdenlerini kabul etdirler. Emma Ymam Buhary rahmetullahi aleýh beýle bir zatda kabul etmäpdir. Şeýle bir 600 müň diýen hadysdan çykaran kitaby diýýär daşy. Indi näki Ymam Buhary rahmetullahi menzura bolsun ki o galan hadyslar dogry däl bolsun. Ýok. Olaň öz jaýynda, öz senedine görä erzişi jaýynda ýöne Ymam Buhary rahmetullahi şeýle bir tertip düzüpdir ýani. Ki bu günki elhamdülillah Hoş şu gijeden hem-de şu gijelerde, juma günlerde, şenbe gijelerde bolýar-da. Ki Allah da towfyk ber, şondan ders alýar. Wagan şu ýani şu adamlaryň hakynda doga etmeklik gerek. We doga hem de edilýär ki, Allahumma agfirliň özi bütin musulmanlara doga da. Hem erkeklere doga, hem zenanlara doga, hem dirilere doga, Hem ölülere doga, wah hasdan has ölülere doga edilmeli. Allah magfirligini düşünip okydyrsyn hemmesine doga. We Kuranyň özünde-de Rabbena gfir lena ýa Allah bizi bagyşla. We li ihwanina allazina sabakuna bil iman ýa Allah bizden owal geçen imanly adamlar bar. Zenan bolsun, erkek bolsun, ýa Allah olary da bagyşla. We la tej'al fi kulubina gillan ýa Allah geçen imanly erkek zenanyň hakynda biziň ýüreklerimizde kine-de goýma, kuduret-de goýma bilýäňmi? Şu Kurany doga şi. Peşiň huňkyndan bar ahim ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem içinde o geçelleň hakynda kine kuduret alyp bererler bar bilýäňmi? Geçelleň hakynda kine kuduret alyp bererler bar Hudaý saklasyn. Olam şu taýdan ýani şular ýani bagyn yslama hytmet etdirler, dine hytmet etdirler. Şuna aýtjak bolup berýärdim. Biz de şu günki şeýle. Biz de şu günki şeýle şu öz okaýan namazyňda, tutýan arazaňda, etýän din zähmetiňde nagadyr yhlasyň güýçli bolsa, Imanyň, sadagatyň güýçli bolsa Allah tebarek taala şuny işiňi näme etýär bilýäňmi? Ummatda jary aýlandyrýar. Senden gawy oglan uşak önýär, senden alym önýär, senden barah mubellig önýär, senden mujahid önýär, senden dine zähmet çekjek adam ne önüpdi barahym her bir suratynda dine kömekçi bolmakdan Hudaý Taala şulardan iş alýar ýani Celle Celaluhu. Hop indi dersimize baraýly. Imam Buhary rahmetullahi aleý Şu gijeki dersimizdeki okajak bolýan şoň kitabynda bap baglapdyr, zulmun duna zulm diýipdir. Zulum bar diýipdir, ondan eterekde-de zulum bar diýipdir. Näme diýjek bolýar? Günäh bar, ondan eterekde-de günäh bar diýipdir. Şu bir baby baglamaklyk bilen Imam Buhary rahmetullahi aleyh şu zamanda Mu'tezile diýip bir jemaat döräpdir. Şu ummatyň başynda her wagt her zamanda gomrah fyrkalar gapdalda bolupdyrlar ýani. Ymam Azam rahmetullahi aleyhinde wagtynda dörän jemaatlar şolar. We Ymam Azam rahmetullahi aleyh şo jemaatyň elinden zyndana düşýär. We nihaýetinde zyndanda dünýeden gitýär. Ymam Buhary rahmetullahi aleýh şolara garşy durup zulmun duna zulum diýipdir. Günä bar diýipdir. Emma günäden başga günä parhly günäler bar. Günäleriň hemmesi bir derejede däl diýipdir. Şeý diýmek bilen näme diýjek bolýar diýýär, hä, şolar ilki günah kebire bir adam edende külen imandan çykýar diýip bererler bar şo zamanda mu'tezilelerň gürrüňi. Şolara garşy durup şu baby düzüpdir diýýär. Zulmun duna zulum. Geçenki jelesede elbetde o taýda kufrun duna kufr geldi. Geçenki jelesede muny aýdyp berdim ki, bir zada kufr diýeňde tarapa kafir diýdigiňde, bir zada şirk diýeňde tarapa muşrik diýdigiňde fark etýär bilýäň. Kufruň meratyby bar. Şo bir adam Kurany depelese-de ulakan kufr, tarapa kafir diýilýär ýöne. Bir adam namaz okyman diýýär, şoňa-da kufr diýilýär. Emma tadaman eken namazy inkar etmese kafir diýilmeýär. Namazy inkar etse kafir diýilýär. Bir adam şo metjide säwse kufr diýilýär. Ýöne tarapa kafir diýilmeýär. Şu wagt bir adam sadaka berende göz üçin berse şirk diýilýär. Emma tarapa muşrik diýilmeýär. Ýagny zulmun duna zulm fark etýär bir-birinden günäleň barahym, ýagny günäsiniň känligi azlygy. Ymam Buhary rahmetullahi aleyh sada aýaty Kuran getiripdir. Lemma nazalat allazina amanu we lem yelbisu imanahum bi zulmin. Sure-i En'amda Allah tebarek we taala olar ki iman getiripler diýe. Allazina amanu olar ki iman getiripdirler we lem yelbisu gatyşdyrmapdyrlar imanahum öz imanlaryna bi zulmin şirki diýe. Olar ki iman getirdiler, imanlaryna zulmy gatyşdyrmadylar diýip gelip durdy aýat. Zulumdan maksat näme? Şirki gatyşdyrmadylar diýe. Allah Teala ulaike lehumul emun şolar hakykat emni emniýetde we şolar hidaýet tapan adam diýipdir. Om sahabalara wagty ki şu aýat inende olar ki iman getirdiler, ýöne imanlaryna zulum da garmadylar diýende sahabalar gaýga galdylar. Kale ashabu Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem eyyuna lem yazlim diýdi. Hudaý tebarek taala diýipdi, iman getirip imanyna zulum goşmadyk adam biziň haýsy birimiz bolsun ki zulum etmedik bolsun diýdi. Sen kemez-kem öz nebsiňe zulum etýäň. Gaharyň gelip barşyňa oglan-uşagyňa-da zulum edäýýäň, gataňrak urýarsyň, hy? Urmaly däl ýerde uraýarsyň. Hom sahabe Resuly Huda şu aýatlaryň öňünde olar özlerini goýarlarmyşdyk we Hudaý taala beý diýipdi. Olar ki iman getirdiler welem ýelbisu imanahum bizulmin. Öz imanlaryna zulum zat gatyşdyrmadylar. Şolar emni emniýetde, şolar hidaýatda. Onda bize emniýet ýok bolmaly diýdiler diýýär-de. Biz hidaýatda däl bolmaly ki biz imanymyzyň gapdalyndan öz nebsimize zulum etýäris, görseň oglan-uşagyňa zulum edaýarsyň, görseň haýsy bir ýagdaýda nebsiň ugruna zulum edaýarsyň, onda biz hidaýatda bolmaly däl. Onda bize emni emniýet ýok kyýamatda diýip gaýga galyp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýanyna gelip sorapdyrlar, Ýa Resulallah, şeýle-şeýle Hudaý Tagala şeý diýipdi, muňa näme diýersiň? Allah tebarek we taala şolaň jogabynda Inneş-şirke lezulmun azim. Bu tada şirkden menzur näme? Şol Zulumdan menzur näme? Şirk diýip aýtdy diýýär Hudaý Tagala. Olar iki, onuň aýatyň manasy şu boldy. Olar iki iman getirdiler, we lem ýelbisu imanhum bi zulmin. Şu imanlaryna şirk goşmadylar diýýär-de. Imanlaryna şirk goşmadylar diýýär. O zaman şu, şu suratynda şol adamlara emne emniýet bar, şu suratynda şol adamlara näme bar diýdi Allah Taala? Hidaýetde, hidaýetdäki adamlar şol diýipdir. O zaman şu şuň üstünde-de Elbetde indi ony wehhabiýetiň alamatyndan aýryp bardylar ki, gadym wehhabiýetiň alamatlarynyň hakynda bir defterçe ýazyldy, kitapça ýazyldy, nawarlar doldurdylar bilýäňmi? Soň Allah Taala towfyk berip hulasa biz okyp geldik, oň şonuň okaýan zadynyň mukabyny biz kitap ýazdyk. Belli boldy ki, şiziň şu aýtýan zatlaryň nagadarlary Hanefi mezhebe tersmişdik. Olar şo tada bar ahym ulakan bir kaide çykardy özi. Ziddani la ýeştemian. Iki ters zat üýşmer, musulmandan muşrik bolmaz, muşrikden musulman bolmaz diýip bilýäň. Bir düzgün düzüle bilýäň, ýadyňa ýadyňyzda bolsa. Şo düzgüni tarabini aýryp bardylar indi. O näme diýip sorama tefsir Sawydan şo meseläni tahkyk edemde, şu zıtdan la ýeştemeýän diýenleri küllen marahim mu'tezileň akydasy bolup çykdy. Şoly iki ters zat üýşmer diýip barahim bir günah kebir edenden şo tarapa murtet ýene bir zat diýmän durupdyrlar. Emma imany taýdan Ki ynsan imany bar, imanyň gapdalynda näme etýär? Hudaý Teala şirk getiraýýar. Ýöne tarapa muşrik diýilmeýär ýöne. Şol näme diýip? Zulmun dune zulum bar. Şu wagt hamana fykda gelýär-de. Galyben Reddül Muhtarda gördüm. Ymam Azam rahmetullahi sorapdyrlar. Bir adam bar, ymam bolupdy. Allahu ekber diýip ymam bolupdy. Osam Ymam aga ymam bolupdyka aňlaýa maşyn geldi. Üç-dört defa ýetişeweri, ýetişeweri diýip namaza yzdan ýörtüp gelýärler. Oňa Ymam aga indi ruku etmäne golaýlapdyr, birazajyk surany uzak goşýar. Nämeden çürim? Yzdakini ýetsin. Ymam Azam rahmetullahi soranlarynda şul şul ymamyň hakynda näme fetwa berýäň? Şirk şi diýipdir şu. Şo näme diýip, sen Allah diýip dursuň. Diňe Allaň razylygyny gözlemeli. Sen bir adamlaň razylygyny gözläp uzaldyp duruň diýýär. Şuňa şirk diýipdir, bilýäň? Ýöne tarapy müşrik diýilmeýär. Şo näme diýip, şu amalynda gapdalyna birini getirip goşupdyr-da. Şirk diýenleriň özi şi. Allah diýip edilýär. Allah razy bolsun diýip edilýär. Şoň gapdalyndan bir zat getirilýär. Şodan pygamberimiz näme diýip öde? Men tasaddaka ýurai fakat eşreke. Her kim göz üçin sadaka berse, Allah şirk etdi diýýär. Şu sadaka berýän adamy sen bir sorasaň, Hudaý üçin berýän diýýär agam. Hiç halk halkdan üçin diýmeýär. Emma et ýüreginde at gazanaýyn, abraýyn gazanaýyn ma bilýäň. Şoňa şerigat şirk diýipdir. Men sama ýurai her kim göz üçin arada tutsa, Şu pygamberimiz fakat eşreke Allah şirk getirişi diýe. Arada tutupdyr, ala daňdan turupdyr, Hudaý üçin etdir ahim, şeý dämi? Emma gapdalyndan ýüreginden näme? Başga-da bir duýgulary ýüregine salypdyr, şoňa şirk diýerler. Öňde bir metjitde namaz okyp durmuşdyk diýe. Otam bir rukusyny, sejdesini ewel ýerlin ýerlin etýän ha. Om 3-4 nefer de gapdalyndan gözläp duran, eý woý muň namaz okyşyny. Rukudan da galan ýok aýt muňa diýip. Seždeden de galan ýok, şu bärden gürläp oturan, o da şu rukuda duka, ahyr jydamapdyr, agzym dara diýipdir diýdi ýaňkylar. Jydamapdyr diýdi ahyr şu äzbeti öwüp durarlar misbah ýeri. Hawa, agzym dara diýipdir diýdi. Özi aýdapdyr ha bilýäňmi? Şirk diýenleri ýürekde gizli saklanýan zat. Dile getirseň köne waweýla bolýar şeýdem. Otam şo taýdan aýtjak bolýan musulman doganlarym, şu zady biziň öz türkmen il arasynda nagadar zatlar şo ters düşünýärler. Şu ataman sen öwlüýaleri daşdan çagyrmaklyk. Elhamdülillah şu kitaby şu gün alyp geldim. Mufti Merdan sana bir hediye berjekdim, işi alyp galarsyň. Gadym Molana Gorgüjiň hüjresinde bar diýerdin-dä bilýäňmi? Bir kitap bar Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleyhden. Şoň başjagazynda şu bir kitap üç jilt şo. Üç jilt şoň awwalky jildi, öz bir jildiň içinde. Awwalky jildi Kitabul Agaid. On şu tada üç zatdan sorapdyrlar. Öwlüýalar daşdan çagyrýarlar diýipdir. Bir. Hazyr nazyr bilýärler. Iki. Biz çagyramyzda sesimizi eşidip, şöyle biziň maksatlymyza doga etýärler diýipdir. Biz olary çagyrýarys, olar Hudaýdan dilesinler. Şuňa näme diýýäň? Serahaten şirk diýipdir şu şoňa. Näme şirk bolýar o? Şu Hudaý teberek we taala Allah Celle Celaluhu gibi şoň imanymyz bar. Gije-gündiz getirip duran şol, ýagyn ýagdyryp duran şol, gyş, tomus, güýz, ýaz getirýän şol, ýedi gat asman saklap duran şol, hemme zat şo bilen bolup dur ahym. Şo Hudaý Tagalaň bir has sypatlary bar. Şu Kuranyň başynda 99 däne sypat bar-a. 99 däne sypat bar Kuranyň başynda Allah Tagalaň hakynda Huwallahullazi la ilahe illa huwar-rahmanur-rahim, el-Melik, el-Kuddus, es-Selam, el-Mu'min, el-Muhaymin, el-Aziz, el-Jabbar, el-Mutekebbir, el-Halik, el-Bari, el-Musawwir, el-Gaffar, El-Kahhar ta ahyryna çenli şu Hudaýyň sypatlary bar-da, şu Hudaýyň şu sypatlarynyň içinde näçe däne sypat bar, fakat Hudaýda tapylýar, hiç kimde ýok şo. Şu atamana bir bende Allah Teala Rauf bir sypaty, sen bir bende Rauf diýende bolýar. Allah Teala bir sypaty hem Rahim. Sen başga bir adama Rahim diýip gygyrsaň da bolýar. Hudaý Teala bir sypaty näme? Şekur, gadyrdanlyk. Başga bir bendäni sen Şekur diýip gygyrsaň bolýar. Emma nagadar sypatlama şu Allahdan sypatlarynyň içinde şuny mahluga berip bolmaýar. Sen mahluga şuny gaýyl bolsaň şuňa şirk etme Huda diýende. Allaň şol has sypatynda şirk getirdigiň bolýar. Näme ýalak Rahman. Hiç bir bende Rahman diýmek dogry däl. Belki Abdurrahman diýmeli, ýa Rahman berdi diýmeli, ýa Rahman gul diýmeli. Rahman diýmeklik ýagny bir zat ki şuň ýagşylygy hemme kişä ýetip dur. Kimde bar? Allah Teala'da bar. Ene şu suratynda hemme kişiň her ýerde sesini eşitmeklik kimiň sypaty? Allah Teala'nyň sypaty. Sen gelip şuny başga birine berseň, şuňa şirki bu Huda diýerler. Her kişiden her ýerde hemme kişi hazır nazır bolmaklyk kimiň sypaty? Allah Teala'nyň sypaty da. O sen şuny gelip sen başga birde hazır nazır diýseň, şu Allah Teala'nyň şu has sypatyna şirk getirdigiň bolýar. Amma Allah Melek Nur rahmetullahi aleyhi şu ewliýalar daşdan çagyrýar. Gürrüň şuň üstüne o-da bir adam gabryň ýakynynda baryp, gabyrdaky ýatan ölüp ýatan adam eşitýär diýip, Eý falan-eý, ha men seniň zyýaratyňa geldim, men saňa doga etdim, sen-de maňa doga edewer diýse şoňa halap sünnet, bedgat edipdir, şerigata ters edipdir, ýöne şuňa şirk diýilmeýär. Näme diýip? Şoňka bir tärif bar şirkde. Şumy eşitýär diýip dur-da. Halap sünnet iş edip dur. Dogry zat däl diýen zady. Küllen serahatan Allama Rafi rahmetullahi aleyh ke. Reddül Muhtara haşiýe ýazypdyr, şu syrahatan Baby Zyýaratyl Kuburda Hanefi mezhebiniň fukahalaryndan şu bir adam gabrystana zyýarata baranda, şonda Ve la tekulu ýa sahibel kabr baryp eý gabryň eýesi şeýle şeýle, ha, sen-de Hudaý tarapdan maňa şefaat edeweri, sen-de Hudaý tarapdan maňa diläwer diýip aslyn aýtma şuny diýipdir. Belki diňe Hudaýdan dilär diýipdir. Indi dykgat edip gürrüňimi açyklaýyn. Bir adam gabryň ýakynyna baryp şeý diýýär, o şirk diýýär, şirk däl gürrüň o taýda bolmaýar. Ol dogry däl, ol hylap sünnet, o tertibe ters, oň gürrüňi ýok. Emma bir adam dawa şoň üstüne, näme diýip sen öwlüýalar daşdan çagyrdyň şoňa şirk diýilýär. Näme şirk diýilýär? Çünki diýýär, men aýdamak, Allama Lekni rahmetullahi aleýh, serahadan fetwasynda ma kawlukum rahimakumullahu taala Eý, ulamalar, Allah size rehmet etsin, şuň hakynda näme diýýäňiz diýipdir. Näme bolupdyr? Adete awame in diýar est diýýär. Hindustanyň gürrüňi. Şu awam musulmanyň adaty şu zada diýipdir. Näme etýärler? Ke ez duru ba'id. Daşdan, ba'id, ikisi bir kepde. Ez duru ba'id. Enbiýa-i kiram we uliýa rahimehumullah mihanen diýýär. Pygamberleri çagyrýarlar daşdan. Öwlüýalar çagyrýar daşdan. We akydalar bolsa hazyr nazyr, hazyr nazyr şular diýip aýtýarlar. We biz şolary çagyramyzda, şolar biziň aýtýan kepimizi eşidip, Alladan diläp berýärler. Şuň hakynda näme diýýäň? Üçüsini açyklap-açyklap aýdypdyr. Pygamber hazyr nazyr diýseň-ä, öwlüýalar hazyr nazyr diýseň-ä, syrahatdan Hudaýdan olar kafir diýipdir. Şony Allatalaň sypaty-da. Daşdan eşidýär diýseň-de diýipdir, sabyt däl diýipdir. Hada rajulun, hada rajulun, Hada rajulun fasidul akyda diýýär. Şu bir adam eke fasidul akyda. O näme diýip? Bel ýokşa aleyhil kufr diýipdir. Dinden çykmaklygy mümkin. Näme etdi meger? Lianne sema'al awliya min ba'idin leysa bi sabitin. Ewliýalary sen daşdan çagyraňda eşitmeklik aslynda sabyt däl diýýär. Sabyt zat däl. Bir zat wagty ki sabyt däl. Sen gelip bir Hudaý Tagalaň syfatyny her ýerden her kimiň eşitmeklik syfat kimiň syfaty? Allah Tagalaň syfaty. Sen geldiň mahluga berdiň. Şuňa şirk diýilýär, bilýäňmi? Oňam şoňa o-da şirk diýilýär. Tarapa müşrik diýilmeýär ýöne. Bir bu müşrik butperest ki Allah Tagalaň dan gaýry ibadet edip du. O şu suratynda Allah Tagalaň gaýry syrasyny zebh edip du. Şu suratynda Allahdan gaýry ruku edip du, secde edip du. Pygamberimize imany ýok, jennete imany ýok, cehenneme imany, hiç zada imany ýok. Şo bilen gelip şu musulman iki galat fikir bilen şeýle bir iş etdi, şony şu deňeltmeklik, şol hon zulum bilýäň. Kabul etmeýär, dogry da emma Hudaý dakan tekfir hem etmeli däl ýani. Gürrüň şoň üstünde. Onu şu taýdan öde, şuna hawa aýdyp barýan öde. Çünki şu her ýerden her kimiň sesini eşitmeklik kimiň sypaty? Allah Tagalaň sypaty. Sen de geldiň muny öwliýalara berdiň. Sen de geldiň pygamberlere berdiň. Şoňa näme diýerler? Şoňa şirk diýerler. Oňa bir Türkmenistanda şu ulakan gürrüň näme? Mujtehit käniligi bilýäňmi? Mujtehitli käniligi özüne fetwa berýärler. Näme diýýär hamana? Hop, salawat berýän sen şu wagt. Sen ettehiýatu esselamu aleýke eýýuhen nebiýu diýýär biz şeýdem. Dogry, syrahatan pygamberimize salam berýär. Ettehiýatu-da. Hop, o sen esselamu aleýke diýende kaf kafa hytap diýipdir. Öňçä gürrüň tapdylar. Sen görüp odan, görüp oturan adama, eşidip oturan adama esselamu aleýke diýýäň. Pygamber hazyr nazyr diýmändir, Hudaý saklasyn. Ony elhamdülillah soňra öňüne geçdik ki, indi ony aýdan akla bilýäň. Indi şoňa gyýas etýärler. Hop sen esselamu aleýke diýeňde akydamyz şu ki, Pygamberiň özi aýdypdyr, Inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard. Bişek Allah üçin bir perişdeler bar, ýeriň ýüzünde aýlanyp aýlanyp ýörler. Yuballiguni min ummeti esselam. Meň ummatym maňa salam iberse men ýetişdirýär. Şol perişdeler ýetişdirýär diýipdir da. Bu akydamyz şu perişdeler ýetişdirýär. Onuň üçin sen gyýas etýärler. Näme? Hop perişdelere salam ýetişdirýärler, men ýa Resulullah diýende ýetişer da diýýär. Hop sen sen mujtehitmi sen? Sen hadysdan ijtihad edip dursuň. Awal sen ijtihad etjek-de bolsaň, bir sidatlar bar şerigatda, akyldan göňde. Mä la ýukalu ma'nahu diýilýär. Gyýas etjek bolsaň bäş däne şerti bar. Şoň biri näme? Mujtehit-de bolsa mä la ýukalu ma'nahu bolmaly däl. Akyla gelmeýän, akyldan göňde bir iman bar-da. Şol bolmaly däl. Wagty kesen şu wagt Pygamberimiz şa salawat iberip dur. Müňlerçe adam salawat iberip dur. Şo pygamberimize ýetirilmeli. O-da ýekan-ýekan şony eşitmeli. Şoňa jogap-da bermeli. Akyldan göňde dälmiş. Şu akyldan göňde zat şu öz jaý-janyna goýulýar, muň üstünde gyýas edilmeýär. Düşündirip bilýärmi? Ýa sen şu wagt gabryň başyna baraňda, eşitýärmi, eşitýär diýenler-de bar, eşitmeýär diýenler-de bar. Biz özümiz akydamyz şaga Allah tebaraka taala haýsy bir öýle, haýsy bir wagtda, haýsy bir kebe eşitdirse eşitdiramaly. Hä, eşitýärmi, hawa, onda men doga et diýjek-dä, o sen gyýas edip dursa-da. Düşündirip bilýärmi? Şu zatlaryň üstünde gyýas etmek dogry däl. Täze mujtehitler şeýle gyýas etmeýärler. Biziňkiler näme etýärler bilýäňmi? Nagadarlary Gyýas etýärler şonuň üçin. Olara mujtehit diýmek haýp ki, betçi mujtehit diýmeli olara. Otam şu suratynda Imam Buhary rahmetullahi üstada şu aýaty häk açyklapdyr hem babun zulmu duna zulum. Günäh bar, günäden o günäden başga günäler de bar. Ýani bir-birine parhly diýip şony aýtdy. Soňky bapda. Ymam Buhary rahmetullahi aleyh bap baglapdyr, Babu alamatul munafyk diýipdir. Munafygyň alamaty. Munafyk diýenleri bila nisbet la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah dili bilen aýdypdyr. Ýürekden iman ýok. Şo Medinä pygamberimiz gelýär, Gudrat bilen gelýär Medinä gelende. Leşger dogrulanýar. Jamaat dogrulanýar. Ýanynda dört däne halyfa bar. Her gaýsynyň ýanynda ulakan gylyç bar. Bilýäňmi? Gymyldasaň mala hemmesini kakyp ýatyrlar. Gudrat yslamyňky bolýar. Nagadar adamlar öz mugyýeti dünýewisini, dünýe ýagdaýyny gaýgy edip musulman bolýarlar. Onam şol ýalandan Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Onam şol tuwagyň Kuranda awwalky 5 aýat sure Elif Lam Mim başlaganda 5 aýat mu'min muhlislaň hakynda. Yzyndan 2 aýat bar, o çyn kafirlaň hakynda. Ondan aňyrda 18 aýat bar, şu bila nisbet adam musulmanlaň hakynda Hudaý Teala şoň ahlaklaryny, duýgularyny, zatlaryny bar, gawy edip bar hem açyklapdyr Hudaý Teala. Şon näme özi munafyklaň hakynda Kuranda kän açyklanyp gelipdir. Ittifaga men özüm geň galýan, Sure-i Nisa badany heleýle diýip aýtdygy-da, Nisa, bilanysbet ittifagyň şu munafyklaryň köp sypatlary-da şu Sure-i Nisada gelýär. Men diýen şu heleýden-de gaýra bolansoň, şularyň içine getiripdirler, näme şular diýen öz içimden. Şu munafyklaryň sypatlary köpüsi nirde gelýär? Ýene bar, Wallahu alem bissawab, okyp barýarkam şu köpüsi şu heleýleriň gürrüňiniň arasynda gelýär şu. Sure-i Nisada bar. Şon erkek adam erkek adam bolsa, Ol adamzadyň bolmaly gylyk-häsiýeti däl bolýar Hudaý tarapdan. Olam şolar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda barmyşdyk. Bu taýda pygamber näme diýýär? Alamatul munafyk diýipdir. Imam Buhary rahmetullah bap baglaty başda. Alamatul munafyk. Munafygyň alamaty bar. We-de nifagyň bir elleti bar, bir alamaty bar. Şu wagt tamana şu peşi görýäň-ä. Şu peş ýanyp dur, şu peşiň gyzmaklygyna näme sebäp? Peşiň içindäki ot sebäp. Dogrymy? Onda sen şu peşiň gapdalynda ýene bir peş goýsaň. Peçde galdyrsaň, o näme etýär? Gapdalyndaky peç-de gyzýar-da. Emma gapdalyndaky peçiň gyzmaklygyna näme sebäp? Oň içinde ot ýok. Daşyndan bir zat gelip gyzdyryp dur. Düşündirip bilýärmi? Oň Pygamber Hudaýsaň wagtyndaky munafyklar we bilen söz çydamanlarda nagadar bolsa bolar ki bardyr ýüze-ýüz. Olaň içinde nefak bar. Içinden kabul ýok. Içinden terdidi bar, içinden enkary bar. Emma bütin musulmançylykda näme bolmaly bolýar? Alamaty nefak bar. Ýöne ýürek duýgudan bilýär şuň dogry däldigini. Etmelidigini bilýär. Ha, dogry zat däldigini bilýär. Soraňda-da aýtýanda dogry-da diýýär. Edipdir şol işi öýe gelipdir, wyždanda narahat bolupdy. Bularda näme? Alamaty nefak bar diýmeli bolýar. O zaman sen şu wagt bir musulman, haýsy bir musulman hereket edip berkä, şoňa hiç wagtda munafyk diýmäň. Munafygyň alamaty bar diýiň. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Bir musulman munafyk diýmäň. Belki näme? Munafygyň alamaty bar diýiň. Şu taýda Ymam Buhary rahmetullahi näme? Alamatul munafyk diýipdir, diýýär. Munafygyň alamaty näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Aýatul munafyky talatun. Munafygyň üç däne alamaty bar diýipdir. Iza haddese kezebe. Her wagt keplände aldaýar diýýär. Idada her wagt bolsun. Indi küllen ýalan özüne adat edinipdir. Häk türkmenler näme diýýär? Ýalan tapsa dogry keplemeýär diýýär-ä. Külen dogry keplemek niýeti ýok. Her ýerde peýdasy bolsa aldaýar. Dogry keplemek ýady ýok. Indi bir adam bar. Ýani o-da bilip dur ýalan dogry däldigini, haramlygyny bilip dur. Aldamalydygyny bilip dur. Ýöne käde-käde diline geläýýär, bilýäňmi? Istigfar etýär, toba etýär. Ol adam maňa şamil däl diýipdirler. Iza haddese kezebe. Keplände her bir kepne aldaýar. We iza wa'ada, wada berýär. Bir aýdan bererin diýär. He, 6 aýdan bererin diýär. Bir zat karz etýär, bir iş etýär. Ahlafa. Wadesine hylaf etýär. We iza tumina amanat şoňa tabşyrylsa, her bir suratynda bolsun, haýsy bir amanat bolsun näme etýär? Hana hyýanat etýär diýipdir. Soňky hadysda gelýär Pygamber Muhammed aýdypdyr, Erbaun diýipdir, dört zat bar. Men kunne fihi kana munafikan halisan diýipdir. Her kimde şu dört zat bolsa halys munafyk diýipdir Pygamberimiz şoňa. We men kana fihi hasletun minhunna her kimde şu dört zatdan biri bolsa kanat fihi hasletun minen nifak hatta yedaha. Ta zamany ki şo birini terk etýänçä şonda bir nifagyň näme bar diýipdir alamaty bar diýipdir. O da ýaňkylara meňzeş iza tumina khana birlenji. Bäş tane alamaty nifak başlada. Bir, bir ol ýaňky geçen hadisi bir geçdi. Üçüdi geçdi, öwrülse öwrülenýär. Iza tumina khana awwalkysy. Sanaň indi, amanat tabşyrylsa hyýanat etýär. Her bir zat amanat. Hamana hemsaýa, men Türkiýä gitjek diýipdir. Men oglanşam saňa amanat habardarrak bolawer diýipdir. Ýa özi hyýanat edip durdy aýsakgadan. Ýa mal tabşyrylypdyr, motor tabşyrylypdyr. Haýsy bir zat amanat goýlanda hyýanat etse, nifagyň alamaty şo. O bir näme? We iza haddese kezebe, keplände-de aldaýar. We iza ahada, äht etýär. Söz etýär, gadara muňa hyýanat etýär diýip. Haýsy bir zatda söz edipdir-da, şeýle bolar diýipdir, bolýar, söz-de beripdir, bäşde ýabşyrypdyr, emma soňra näme etipdir bilýäňmi? Şoňa hyýanat edipdir. We iza hasama fejara, şu zat ýaman şuň. Ki biziň aramyzda beter, ýagny umumy musulmançylykda bar zat şi. We iza hasama fejara diýipdir pygamberimiz. Gahar gelse sögýär diýipdir. Gahar gelende sögýär diýipdir. Om şi biderek zat ýagny. Om biz näme etmeli? Agzymyzy gawza döwretmeli. Ýa agzyňy ejeň hajy gitsin diý. Doganyň Mekgä gitsin diý. Beluşda näme etýärler bilýäňmi? Beluşda Huda tura hidaýat kune diýýär. Şoň aňyr öz gahar gelip batdygy şo. Ýa Huda tura hidaýat kune diýse şol adam ýani gaty narap bolupdyr ha şo ýani. Oň aýtjak goýan şu dilimizi gawza döwretmeli. Gaharlanýar adam. Gaharyňa bir zatda diýýärsiň bilýäňmi? Şonda diliňi gawza döwür etmeli. Hudaý saklasyn, eje, baja ýene bir zady sögüp berirler, Hudaý saklasyn, olaň, olaň näme günäsi bar ahym. Pygamber Hudaý salam öz mübarek bir hadisiň mefhumynda gelýär-de, Kimin gorkýan siziň birde meniň ene-atasyny söger diýip. Ýa Resulallah kim şeýder diýipdirler. Adam bolsa enesini söger, atasyny söger. Kim şeýder? Onda wagt sen biriň ene-atasyny sögseň, o-da seň ene-ataňa söger-da diýipdir. Ýani biriň ene-atasyny sögseň, öz ene-ataňa Söwdüren adam diýipdir pygamberimiz bilýäňmi? Onsoň şu taýdan şu zatlara gaýym durmaklyk gerek inşallah taala. Sonra Imam Buhary rahmetullah bap baglaýar. Kyýamul leýletil kadr minel iman. Ine kem bu adany Erejep aýyň ahyrragy, öwde-de Şaban aýy bar. Soramda näme? Gadyr gije bar. Gadyr gijäň hakynda şuny Kyýamul leýletil kadr gijesine ybadat etmeklik näme? Şy minel iman imandan diýipdir. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men yakum leýletel kadri imanen we ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbihi diýipdir. Her kimiki Gadyr gijäni iman ýüzünden, imany barka Allah Taala şu gijede segsenden eýläk ýyl sogap berjek. We ihtisaben sogap hantama bolup ötse-de. Onsoň näme boljak? Gufira lehu ma taqaddama min zenbihi diýipdir. Ýöne owal näme günä eden bolsa, şo näme biljek bilýäňmi? Bagyşlanjak diýipdir. Etejiniň haşiýesinde näme diýýär bilýäňmi? Günä sagyraň hakynda şu diýýär. Näme hakynda? Sagyraň hakynda. Wagty sen mirasda aýal doganyň bilen sibet hakyny iýen bolsaň, doganyň hakyny iýen bolsaň, hemsaýaň hakyny iýen bolsaň, hemsaýaňa hyýanat eden bolsaň, aldap beren bolsaň, hi? Onuň munuň namysyna kast edip beren bolsaň, arak içip beren bolsaň, Töhmet gurup beren bolsaň, zynaň yzyna gelip beren bolsaň, sen müň däne gadyr gijede bar dedi aga. Oňa o wada ýok. Näme hakynda? Indi etejini ýazyp goýupdyr bilýäňmi? Etejini ýazyp goýupdyr şu günah sagyraň hakynda. Onsoň şu günah kebire kän biziň aramyzda. Bir günah, ýedi däne günah kebiräni pygamberimiz bir hadysda sanapdyr. Pygamberimiz bir hadysynda ýedi däne günäni yzy-yzyna sanaýar-da. Awalkysy Alla Tagala şirk getirmeklik, soňram ene-ataňa barahym töhmet urmaklyk, ha, bak nafermany etmek, ene-ataň diýenini etmesizlik, soňram töhmet urmaklyk, aldamaklyk, palan zat pygamberimiz sanaýar-da. Oň şonda ýedisini gelende Hezreti Ibn Abbas radyýallahu anhuň ýanyna biri gelipdir, ýa Ibn Abbas diýipdir, şi günah kebir ýedi dänemşi diýipdir. Onda 70 de bardyr diýipdi. Günah kebir eken. Şu günah kebirelerden eger biz göwrämizi çeksek, Şu namazyň bereketine, dehretiň bereketine, gadyr gijäň bereketine, he? Ola zikriň bereketine, salamyň bereketine şu günälerimiz belki günäler maaf boljak. Emmanyňa gelýän derdiň bereketine, şu şu dert bar emmanyňda şo da günäler dökülip durýar diýe. Emma günah kebire kän. Şu günah kebirele biziň aramyzda beter kän bolýar. Men haýsy birini aýdaýyn? Biri näle kem bolýar? Sakgal. Sakgala kemez kem tyg urma. Ki set derset da bilýäňmi? Galanyny doga ediň. Biziň aramyzda atdy bolupdyr şu günä bilýäňmi? Şu günä kebirine hiç bir şek ýok. Namährem bilen salamlaşmaklyk biziň aramyzda atdy. Gelneje bilen salamlaşmaklyk, oturyşmaklyk, öz çykan bilen salamlaşmaklyk, oturyşmaklyk. Ýa mährem kim, namährem kim? Set derset günä kebire şu zatlar. Ýa bir zenana bar ahim Kuran okaýan men diýip sesini oňa muňa eşitdirmeklik. Şula ulakan günäler şula. O gyýbat ki öz jaýynda dursun, töhmet ki öz jaýynda dursun, ýalan ki öz jaýynda dursun, bile küjüdägäne, ýa Hudaý saklasyn şu atamana, telewizionyň üstünden Ýahudyň filmini gözlemeklik, Mesihiň filmini gözlemeklik, atdy bolugly, günah kebire şula. Berekella. Ýa, o sen sen diýip eliň gapşyp dur namazda gaýryl magdub aleyhim ýa Allah men ýehudiliň ýoluna salma diýdigiň şo. Welezzalin ýa men Mesihliň ýoluna salma diýdigiň da o ýehudi Mesihi öýde oty. He, öýde oty. Menä gözemak, näme film kokezýänini bilemak. Ýöne şony nägadar zatlar bar ýehudiniňki, mesihiniňki, sert dese günah kebire şi. Näme etmeli? Şunda men telewizor döwmeli diýýän. He, ahuna günä diýdi. Diýip, telewizion haram dä. Telewizion goý dursun. Telewizion dogry gullan. Ýa, ulamalaryň gürrüňini gulak as. Dogry zat gulak asdyr. Bernama kudakaý islami ba, oglan şoňa şoň bilen terbiýet berseň bolýar. Men şu gijäm bir otna hoş bolýan öz öýümde. O tablet ba, gör ba, dir ba, ba da. O bir otadan Kur'an aýtdyryp dur. Bir otadan sura islami aýtdyryp dur. Bir otadan sura sura islami ýatyk galypdyr. Hoş bolýan sen öýüňde Kur'an okaýyp dur. Surut okaýyp dur. Ajap islami surutlar bar. Sen öýüňde hanabadaňmy şu zatlar bolsun. Ha, näme irad bir seneti, bir hünäri, bir elmi orta gelipdir. Şu wagt şundan näde peýdalansaň bolýar. Emma imanyň hem eger habardar bolmasaň, ýakýan zat ýani bilýän. O zaman şu taýdan şu günah kebireleri inşallah taala öz ýaşaýşymyzdan gaty çykarmaklyk gerek ýani. Soram el jihadu minel iman diýipdir. Imam Buhary hem bab baglaýar, jihad imandan diýýär. Näçe bir gürrüň berip duranma. Körekim göde, wagt mesel men. Ha, menden meden talim bolup bar. Biraz gürrüň bereýin, tökedeýin. El jihadu minel iman diýipdir Pygamberimiz. Jihad da imandan diýipdir. Jihad şu da imanyň bir alamaty. Ýöne gürrüň şuň üstüne göde. Kim bilen jihad etýäň, kimiň ýanynda jihad etýäň, şu möhüm. Ýa arada ol Amerika näme etdi? Araga hemle etdi. Otam juşy oglanlar bar biziň aramyzda, joşmaly ýerde joşmaly özi. Kafir bilen uruşmak biziň de wezipemiz. Haýsy bir kafir bolsun, musulman soň döwülip dogulupdyr. Ýa Afganistan dopuldylar. Şoňa gidip kömekçi bolmak biziň de wezipemiz. Ýöne bir möhüm bir zat başda-da. O da näme? Kimiň perçeminiň aşagynda uruşýaň? Kim bilen uruşýaň? Şu möhüm. Şu tarapy tanymasaň, aňk ýetmeseň goşulmaly däl. Düşünip bilýäňmi? Şu möhüm zat. Kimiň perçeminiň aşagynda uruşýaň? Sen gidip Saddamyň perçeminiň aşagynda uruşjakmy? Sen tanýaň-ak. Ýa falany sen tanýaň-ak. Şon aňyrsynda şuň bar ahym, hudaýlykly göç bolmasa başlarda, oň yzynda piruzi ýok. Wallahy alem içinde muhlaslar-da bardyr. Pakistanda Lahurda men bimarstanda bir näçe gün ýatdym. Otam şo tada Filistiniler bardylar. Bir näçe nefer Filistini bar. O men şonda Filistiniň jihadyndan soradym. Ne yaparım şu falançy ile urşulyp ýa-da 50-60 ýa urşulyp ýa. Içinde muhlis-muhlis adamlar bardyr. Men oňa gürrüňim ýok ha. Ha. O muhlis jamaat da bardyr. Ýöne men şol adamdan soradym, ne yaparım siziň urşuňyz? Hudaý üçinmi şo diýende? Indi o öz tanyşyna aýtýar, başym bulap dur-da. Hudaý üçin, Hudaý üçin, Hudaý üçinmi, Hudaý üçin şey başym bulaýar şo. Ýa Lubnanda nagada urşuldy bilýäňmi? O zaman biziň ussatlaryň birine irad alyp dursa, ine jihad bar diýýäň, Allaň mededi bar diýýäň, nusreti bar diýýäň. Hudaý Taala özi inna lenansuru rusulana, gatam bize Allah kömek etjek. Kime? Rusulana pygamberlerimize, wellezine amanu iman getiren adamlara fil hayatid dunya şu dünýede Allah nusret etjek diýipdir Hudaý Taala. Onu nusret Filistine gelen hakda diýipdir da. Ussat oňa jogap beripdir, Ferişteleriň üstüne nusret gelipdir kim diýipdir. Ýöne ferişteler haýsy kafir, haýsy musulman tanyman gitipdir diýipdir. Biraz düşündirjek bolupdyr da. Şolar ýadyňyzda bolsa şol Lubnanyň jeňinde-de heleýler şar berip gezipdir, köne şundan. Ýadyňyzda düşýärmi şu? Lubnanyň jeňinde musulmanyň heleýleri de çykyp şar berýärler, köne şundan. O ussat oňa düşündirjek bolup bir zat diýipdir, aga, şol Lubnanyň jeňine, Filistiniň jeňine Ferişteler Allah tarapdan geldi. Bir düşündirjek bolup dur, ferişteň gelen kim görüpdir ahym? Ferişteler geldi ýöne diýipdir. Şuň haýsy musulman, haýsy kafir, şuny tanyman gitdir olar diýipdir. Wagan şuň şeýle bir ýagdaý bar bilýäňmi? O zaman aýtjak bolýanym, jihad ýene bir zat diýip, jihad biziň imamymyz bar. Belki Pygamber sallallahu näme diýýär? Men mate we lem ýagzu diýipdir. Her kim ölse diýipdir. We lem ýagzu jihad etmese diýipdir. We lem yuhaddis bihi nefsuhu. Wah bir men bir jihad etsem da diýip bir höwes bolmasa da diýipdir. Sarja kelaş bilen sarja kafirleri yňdarmasam diýip bir ýüreginde höwes bolmasa diýipdir. Mate ala şu'betin minen nifak diýipdir. Şol munafyklygyň bir şubesine ölür diýipdir. Şu bir höwes bolmaly ýüregiňde. Kafir ha musulmanyň ganyny döküpdi. Biziň ganymyz gyzmaly, biziň janymyz ýanmaly. Biz de şoňa wah şuny bilen men bir garşy durup bilsem da diýip bar şoňa biz hetmen ýüregimizde joş bolmaly. Jihad Allah Taala hokmy. Ta kyýamat çenli bar zat. Ýöne kimiň perçeminiň aşagynda uruşýaň? Nirde uruşmaly? Kimiň ýanynda bolmaly? Şo möhüm zat. Sen şu wagt bar namaz okaýaň. Wagty kesen namazyň okajak bolanda ymamyň ymamatynyň şeraýaty bolmasa, seň namazyň eda bolarmy? Eda bolmaýar da. Ey jihad düşe barym. Wagty kesen jihad diýip baş tutmaly bolsa sen tanynmaz ýerden goşuljak bolsaň, sen etekdäki sen o taýda gurnanyň zadynyň Bilýäňmi, ummata peýda bermesiň erte yhlasyňa görä Hudaý sen ejir padaşyň berer ýöne. Şu wagt şu ýaňky Talybanyň jeňinde-de ol ýaňky Amerikadan hemle edende nagadar gawulyklar göründi şu taýda bilýäňmi? Nagt kabul Nagadar adamlar ölüp ýaty, jesetler porta ýöne akýar. Muhlis-muhlis adamlar barmyşdyk-da. Emma näme etdiler bilýäňmi? Emma şikes diýdiler musulmanlar şeýle. Näme şikes diýdiler? Çünki içerden vurdular. Ummaty musulman hemişe içerden vurulýar. Içerdäki duşman ýaman bolýar-da. Şo da Hudaý Teala sure, sure Bakarada munafikunyň 18 aýat şonuň hakynda inderipdir. Kafirleň hakynda 2 aýat indirdi başynda. Muhlislaryň hakynda 5 aýat. Emma ýaňky munafyklara gezek galan Allah Teala 18 aýat bilen açyklapdyr şolary. Näme diýip? Şoň şoň zereri kän adama. Hemişe-de ummatda şu munafyklaryň üstünden, ady musulmanlaryň üstünden kän zerer gelipdir, heworen. Hada şu döwleti Osmany bar, hökümeti Islam, Islami barmyş şada, ýa Hindustanda. Şularyň hemmesiniň ýykylmaklygyna kim sebäp? Şu içerdäkiler sebäp. Içerdäki bilanysbet munafyklar zatlar şu hökümetiň ýykylmaklygyna sebäp bolýar. Onam şu taýdan ýani bar gaty şu zatlara habardar bolmaklyk gerek ýani. Jihad Allah Taalanyň hukmy, oňa hiç bir şekimiz ýok. Ýüregimizde şoňa höwes hem bar, emma Kimiň perçeminiň aşagynda uruşýas, şoňa habardar bolmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sada Intedeballahu azze we cel limen haraja fi sebilihi diýipdir. Allah tebarek we taala boýun algyl diýýär, sogabyny, şoň malahym padaşyny, şoň yzyndan şoň goryjaklygyny kimiň hakynda? Limen haraja fi sebilihi diýipdir. Allahyň ýoluna çykan adama diýipdir. Şu wagt tarap 4 aý gitýär, 6 aý gitýär Türkiýä işlemäne. Adamyň nirä gitdi, doganyň nirä gitdi, Türkiýä gitdi, oňaryp dursuň, gaýrat et. Beter oňaryp dursuň. Seň adamyň nirä gitdi, 40 güne gitdi, nirä din öwrenjek diýip. Näme, ogluň uşagy ýokmy oň diýýär. Hudaý Teala näme pygamberimiz aýdypdyr. Allah tebarek we taala boýun algyl diýýär. Allah Teala boýun alypdyr. Kim? Limen haraja fi sabilihi. Allah ýoluna çykypdyr. La yuhrijuhu illa imanun bi diýýär. Iman dereke çykypdyr. Wa tasdiqun bi rusuli pygamberlere iman bolanlyk çykypdy. Eger, eger öwürse diýipdir, bimanal min ajrin aw ganimetin. Öwürse diýipdir, ýa padaş, ganimet alyp geler meýdan jeňden. Ýogsa-da sogabyny ýeter. Ölse de näme, mudhilu al jenne. Eger-de barahim ölasa, Allah subhanahu taala näme jennete dahyl etjek diýipdir. Pygamberimiz näme diýýär? Wala wala an aşukka ala ummeti. Eger ummatyma kyn bolmasa diý, kyn bolardy men dol, dol meýdan jahada dol men gider durardym diýjek bolýar pygamberimiz. Ma qa'attu halfa sariyetin. Hiç bir jeňden men galmardym diýdi pygamberimiz. Ýöne men zor gidip dursam hemme kişä farz boljak. Ha, hemme kişi gitmek farz boljak. Şo taýdan diýipdir, men pygamberimiz kän özüm gidemak, nagat ony iberipdir, nagat özi gidipdir. Ve levedittu, pygamberimiz men gawar diýe. Arzuwym şu diýipdir, en uqtala fi sabilillah. Ki men Allah'ın ýolunda öldürileýin. Summa uhya, ondan dirildeýin. Dirilt. Hudaý Taala meni ýene diriltsin. Summa uqtala, ýene öldürileýin. Summa uhya, ýene dirildeýin. Summa uqtala, ýene öldürileýin diýe. Pygamber 200 sarap sada Arzuw etýär, Allah Tagalaň ýolunda nämäni? Öldürilmekligi. Şu bir maňa Hudaý Tagalaň ulakam padaşy. Ýagny bir adam muhlis bolup şehit bolsa, şu awwalky gaty damany şo gandan Allah Tagala hemme günälerini maaf etýär diýýär-de. Hatda şehidiň hakynda size fazilet geligli ki hakkun nas wadan, hakkun nas maaf bolmaýar. Umyt edipdirler Allah Tagaladan, şol adam hem muhlis şehit bolýar, Allah Tagala şo öz fazlyndan şoň Hukukyndasyny-da merdimiň hakynda Hudaý Tagalaň özi ödär inşallah diýip ulamalar umyt edip goýupdyrlar diýýär. Otam şu taýdan inşallah Taala himmet edeýliň, bäşgülük dünýe da bilýäňmi? Hiç kime galjak däl. Ýa Harun Reşid rahmetullahi hakynda iki jesede gürrüň berdim ha. Ki şu dünýe güle de galjak däl, şu dünýe bilbile de galjak däl, şu dünýe ýylana da galjak däl, we şu dünýe bagbana galjak däl, we şu dünýe patyşa da galjak däl. Sen gül bolup ýaşa. Sen bilbil bolup ýaşa, sen ýylan bolup ýaşa, sen marahym, bagban bolup ýaşa, sen patyşa bolup ýaşa. Kime galypdyr? Äsli maksat näme o dünýede? Wagan Allah tebarek we taalaň huzuryna barmaklyk. Şo zaty mukaddes Hudaý tarapyndan fikir edeňde bir form bolýar Allah taala hany fikir edeňde. Bir zat iki awwulda mamyşdyk diýende durýar, heň getýär kelläň bilýän. Käwagtlarda kelläňe gelýändir. Hudaý taala bir äjip zat şi. Awwaldan barmyşdyk şo. Äwwel iki ibtidasy ýok. Ondan soňra şu älem jahan saklap dur şo. Nada gudrat bar şonda bilýäň sen. Ýöne saklamaz ýara. Içinden daşyndan habary bar. Ha. Näme habary bar oň? Allah Taala näme diýýär? Ela ýa'lemu men halak. Ýaradan bilmermi diýýär-de. Şu bir işi bejeripdir. Men näme bilemok şony nirede çiý barlygyny, nirede pis barlygyny. Emma şuny bejeren bilýär-de. Şu şu dürbin men dunda. Palan çil berşim öňümde men öňümde başy filmlerde aýdyp ýörşüň. Men şuň sen näme alan bilemok. Emma bejeren bilýär şuny bilýär. Hemme zady bilýär şuň. Motor da şeýle, maşyn da şeýle. Allah Celle Celaluhu ajib bir gudrat, ajib bir ilim, ajib bir sabyr bilýär. Şu wagt bize de bizde birine nygmat bersek bilýär. Birine hem motor berip durun da. O-da erteki gün saňa ýamanlyk etse bilýäň. Öwürläp şoň ýüzüni gözlärsiň. Emma Hudaý Tagala näme diýýär bilýäň? Bendäm dünýäni dolduryp günä bilen gelsin diýýär. Bendäm dünýäni dolduryp günä bilen gelsin diýýär. Öwürsin maňa garşy diýipdir. Men rahmetli gapym şoňa açyk diýipdir Hudaý Tagala. Şinjire bir Hudaý Tagala bir mähriban zat. Oňşa taýyn inşallah şol umyt bilen ýaşaýlyň ki, şoň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz ýüzde ýüz abat boljak. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.